Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministrliğinin düzümünde arasalaş işleri geçirilýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ikinji gün hökümet we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň bilelikdäki göçme mejlisini geçirip İçeri İşleri Ministri İskender Mulikowy wezipesinden boşatdy. Prezidentiň kararynda onuň işte düýpli kemçilikleri göýberendigi, wezipesinden hyýanatçylykla peýdalanandygy, wezipe ygtiýarlyklaryny gödök bozandygy aýdylýar. Mulikow, siz özüňize anandan gullugy ýolbaşlyk etmekde işlen döwüňiz en sevmem düýpli kemçiliklere ýol berdiňiz. Gulluk ýagdaýyndan hyýanatçylykly peýdalanmaňyz. Muň üçin men size bap onu kerek, yani onu da bir käşler aglan etdim. Öňe siz mundan hem netije çykarmadyňyz. General-leytenant Mulikowyň harby çyny polisiýanyň maýor derejesine çelinip eteldildi. Ol döwlet ýylgylarynyň ählisinden mahrum edildi. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä, İçeri İşleri Ministrini işinden boşatmak we täze İçeri İşleri Ministrini bellemek hakynda mejlisiň razylygy alınıpdyr. İçeri İşleri Ministri wezipesine Mehmethan Çakiýew bellenildi. Ol öň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesinde işleýärdi. Döwlet baş tutany ýolbaşçylary ýeni bir gezek korrupsiýa we paraxorluga garşy berk görüşiň alınıp baryljakdygyny duýdurdy. Korrupsiýa we paraxorluk esasynda iş kesitlenenleriň günäsiniň geçilmeýändigini bellidi. Bu görüşiň çäginde adatça bolşaly döwlet telewizionyasy toý kerweninde köçü düzgünlerini bozandygy aýdylýan sürüjileriň aglap edýän towgalaryny görkezdi. Baş prokuror Batyr Attaýewiň hasabynda aýdylmagyna görä, Mulikow korrupsiýa faktlaryny, mysal üçin ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri Azat Saparowyň, Kerimoğlu Çariýewiň, Guwanç Meredowyň we beýlekleriň para almagyny göz ýumupdyr. Geçirilen bağları işlerin netijesinde polisiýanyň ýol gözegçilik gulunyň käbir işgärleriniň raýatlardan para alyp gelenlikleri hem ýüze çykarly. Para alan polisiýa işgärleri video kameranyň öňünde tow etdiler. Şeýle-de telewizionyada toý kerweninde köçü hereketiniň düzgünlerini bozan sürüjileriň administrativ jogapkärçiligi çekilendigi habar berildi. Soňky döwürde adat bolşaýaly olar kameranyň öňünde aglap tow etdiler. Mulikowyň işden aýrylmagy biraz öň 25 ýyl azatlykdan mahrum edilen telekeçi Çara Gulowyň işi bilen hem baglanşdyryldy. Ol Gulowyň Aşgabat pasport stolunyň başlygynyň orunbasary bolup işlän garyndaşy Didar Murat Muhammedowyň Gulowyň eden işleri barada hukuk goraýjy organlara habar bermezligine göz ýumupdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy dün, ýagny 1-nji oktyabr güni irden İçeri İşleri Ministri İskender Mulikowyň sürüjüsi Maksat Amanowyň tutuk edilendigini tasdiklamagy başardy. Habarçy Amanowyň il içinde Satır ady bilen hem tanalýandygyny belledi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mulikowyň sürüjüsiniň tutuk astyna alynmagynyň ýakynda Aşgabatly ýeri telekeçi Çara Gulowyň we Ozalky Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amandurdy Isanowyň tutuk edilmegi bilen baglydygyny aýdýar. Bu ýagdaýlardan habarly çeşmeleriň habarçymyza aýtmagyna görä, geçen aý tutuk edilen Çara Gulowyň İçeri İşleri Ministri bilen ýakyn gatnaşyklar bolupdyr. Gulowyň Mulikowyň biznes bähwitlerini dolandyrandygy hem aýdylýar. Mulikowyň sürüjüsi bolsa bu bähwitleri ýola goýmakda möhüm rol oýnapdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mulikowyň biznes bähwitlerini ençeme restoranyň, kafedir dukanlaryň girendigini aýtdy. Häzirki wagt Okean restorany, Ayperi kafesi, Türk Nygmatlary kafesi konfiskasiýa edildi. Bularyň ählisini Gulow dolandyrýardy. Gözegçiligi bolsa Mulikowyň sürüjüsi amala asyrýardy diýip habarçymyz öz çeşmelerine salgylanyp maglumat berdi. Mundan başga da Maksat Amanow türli meseleler boýunça üçünji taraplary bilen ministriň arasynda araçy höküminde hereket edýärdi diýip habarçymyz ýagdaýlardan habarly çeşmäniň sözlerini getirdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary İçeri İşleri Ministrligindäki arasalaş işleriniň İskender Mulikow bilen beýleki täsirli güýç edarasynyň, ýagny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ministri Ýaýlym Berdiýew bilen täsir urundaky bäsleşliginiň netijesinde dörendigini çaklaýarlar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri 44 ýaşly Mulikowyň 2017-nji ýyldan bäri wezipesinden meýletin gitmekçi bolandygyny, bu arada azyndan bir gezek Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowdan haýyş edendigini, emma soňky ýylyň muny ret edendigini aýdýarlar.
Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Mulikowa prezidentiň ýakyn garyndaşlarynyň hataryndan biriniň howandarlyk edendigini hem nykdýarlar. Mulikow 2009-njy ýyldan bäri Içeri işler ministrliginiň başlygy wezipesinde işleýärdi. 1-nji oktýabrdaky mejlisde prezident türkmen atlary döwlet birleşiginde hem biýdüzgünçiliklaryň bardygyny aýtdy. Birleşigiň başlygy Mergen Nepes Ana Nepesowy işde goýberin düýpli kemçilikleri üçin diýip wezipesinden boşatdy.